Oynatma etsenin bilen niýäňmi? Ha? Näme isleýän suwat? Ýaka oturýan men kamera alyp turan nädir? Şu ýaka etmeýän bolsaň adam goýýan patra diýip. Şey diýip diýip. Nira goýýan goýjak bolsam bir emeler goýýan ýere goýýar. Storia goýjak. Ya, TikTok. Erkek TikTok. Ben yakandık giymenler. Soyunu şiit basın. Sen ama yakaydı oturdun mu? Oğlu geliyor mu? Korkucu. Neymi? Elimin açık böyle nokturacağım. Vallahi bari yanına etti yani. Diyelim. Tamam. Tamam. Ne adamlar? Bu şimdi işte otururken o değer. O adam. Erçere yetiştirmeli. Ne oldu sotu diyedi. Çünkü yesinmeli taşımak için işgaller olmalı özmek ettim. Olmaz mısın? Şu neden de beni yanımda durmam. Bana dine cana tık durduğuna yazıp besemedi de gelin okum diye. Olur mu? Varlı var çay demle çay başının nemesi gidiyor. Anka mehribanlarım. Koynuğumu giydim. Haladınız mı? Edilhemme yerine amen etmedim. Gıyırlarıma tük verdi. Yani naşın çağa yerlerini. Öz düzenime yerlerime bah. Feridin neyle ovadım. Kansaltanlı bahçlar. Spasiba. Buna ne ikimiz bile toya var yaz. Salamlaştı. Salam. Bar sağama. Gelin de koyuyordu. Hani görkazı? Gelişten ama. Bar sağaman var. Sağaman sol. Ertir nesip bolsa Türkmenistan wagty bilen saat 18:00'da meň resmi YouTube kanalyma Aýdymyň MP3 varianty ýüklenir. Soňra şu gün akşam bolar ýa-da ertir bolar TikTok'a da ýöretesiz video çöňiz ýaly böleçik ýerini taýýarladyk Aýdymdan. Şo ýer paýlaşaryn we siziň geljek videolara garaşaryn. Täbäbi esasat klipimdir ýöne esasy meň pikirimçe siziň Aýdymy gowuryp dinlemäňiz kadiýan. Şoň üçin Allahan Aýdym uğruna bolsun. Göwnüňizden tursun, dinläň, lezzet alyň. Ertir Türkmenistan wagty bilen 18:00'da meň resmi YouTube kanalyma Aýdym ýüklenjekdir. Emma salam mehribanlarym, nähili ýagdaýlaryňyz? Ýerden klip çykanok diýip böleçik videosundan paýlaşdym bolyn maňa gatykän soragy berdiňiz sebäbi näme? Näme üçin şumat goýan videoň eger klipiň bolsa gülýalyga diýip. Gülýalyk golyn ýöne edilmeň öz gownyma yaramady we size menden hötürlenjek iş däl. Entek bir adajyk oglanlar olar ýalyk üýt köşükdiň ýaşyl fon işlenildi. Olar ýaly üýt köşük agyr işleri birazajyk öwrenmeli kadiýan. Şoň üçin olar aslında elinden gelen etdiler, sag bolsunlar. Batry orkazyan we meni şular klip bolsa hedilet goýberdim gülýalyk zat diýe. Bilemok ýöne öz pisendimde oturmady. Näil çykdy jemem bolan bolsa, näil azabym bolan bolsa, deýme owerlam ýöne men seni sip bolsa gowzat görkezmek isleýän. Şoň üçin Aýdym MP3 variantda ýaýratjak. TikTok videolar üçin Türkmen mi? O var. Baklavaydım. Studiya var yakında ne diyor benden. Ne aylaydım yazmana var yanımda ayıttı. Gelin alsaydım. O bir çıkkan gıyırım balam. Gelin altısında.
Koyuverer ya da kaydım aytmana var ya. Nesip edin.